men geldim şu. Aý birazrak kärrägem garaşdyrdym ekeni. Hawa, şo kafeň öňünde dur. Şu kafeň içinde otyryn-a. Geliberiň, hawa. Içindemi siz? Bol, girýän men içine girýän. Wagtym bar. Geldim men. Hä. Sizlermi? Hawa. Telefon açyň. Hawa. Bolýa. Bagyşlaň. Adyňyz näme? Jennet. Jennet? Siziň adyňyz? Mergen. Tanşan Mergen şat. Menem şat. Indi öýüňizdäkiler ugratdylarmy? Hawa. Sizem öýüňizdäkiler ugratdy. Onsoň öýüňizdäkiler razymy? Wah, olar razy-la. Siziňkiler razymy? Siziňkiler razy bolansoň, biziňkiler käbir garşam bolup durmady. Onsoň sen özüň nädip etdiň? Aý, öýdäkiler bor diýensoň, menem razy boldum. Näme? Suratlary gördüňmi? Sizem gördüňizmi suratlary? Hawa-la. Ýakynladyp, ýakynladybam gördüm. Daşrakdan gördüm. Gördüm, haladym, gowy. Sizem gördüňizmi? Hawa. Hemme ugradan suratlaňam gördüm. Haladym. Onda siz garşy däl-ä? Ýok, garşy däl. Taýynmy? Taýyn. Menem taýyn. Çagyryp göwnümizdäki ýaly bir, iki, üç diýemizde bolýarmy? Bir, iki, üç. Ine, ine, daşam bardy telefon, täzedir. Berip garap gördüm, soň özüm etip berdim. O, nesip et, abi. Bagyşla. Ine, ýüzüme atyp bermedim. Hawa, ýüzüme atyp. Nesip etsin. Haýyrly bolun. Nesip etsin. Hawa. Nesip etsin. Jaňlaşyp durup diýip, bolýar. Sag boluň. Nesip etsin.